Assalamu alaykum mehron vatandaşlar, izleyiciler, Ayratine YouTube kanalımın Agdybek dinleyicileri. Men sizin hemmäňizi hoş gördüm. Elbette YouTube kanalımda bir näçe pikirleriniz ýazyňyz. Elbette bu näme geçmeliyor gepleşmeden täze sanyny. Elbette hutusanam 12-nji sanyny sizin haýyş eden mehmanyňyz. Bir näçe mehmanyň haýyşlary boýunça dogrusyny aýtsam ýazylan tesirleri we de 776 sanyk komentaryalar geldi. Hormat bilen şo mehman çağıraýyn, şolaýdym için çağır diýdiňiz. Menem elbetde näme özüňizden beter bolup ýok diýip durmadym. Meşhur aýdymçymyz estradamyň görnükli ýyldy Ussat Talipamy Türkmenistanyň bir öz sunugaty bilen bir möhür goýan Ussat Nur Muhammed Meredowyň bir ýolundan bir ogadan owallar bilen ýerine ýetirýän Merdan Kakelli bize mehmançylykda. Merdan gepleşip hoş gördük. Sağ ol goşa. Bu näme Merdan öz owan Gäme obasyny netibeden bir täze açyp ulanmaga berilen täze Tewda Amerikanyň 2-nji gatynda ýerleşýän Mindal restoranyna ýaz etmek netibämizde duşdy. Mindal restoranyň agdyşlaryny köp sagwartyny aýdýar. Tuwalemine Mindal restoranyň içini gördüm. Tuwalemy sagalan bilen gelip arkaýyn diýinjal bermeli. Sağalaňa bärkine arkaň ýürüýte özler sünnetlenen gow näme oýun niýetleri içinde ba aňarda da maşgalaň bilen oturup hedilet diýinjal bermeli. 18 ýaşy ýatap näme? 18 ýaşy ýatap. Näme ýagdaýlar? Şükür alhamdulillah. Zanyň sagmy? Tuwalemy. Seň aňda oturmagy gorkýanym. Näme şeň? Aýgyr toraglaňa bolar. Ýok, köz torag, merdan. Biz ýatmadynlar ýaly dedi. Näme şeň? Toraglaňa tanıştyra diýdim, tanıştyrmadylar. Ýok, men tanıştyrmaýan. Öňünden men taýýarlyk görmek diýende inhalamyan zadym men. Gepleşikde, galandatda der, gepleşikde. Ilkilene Merdan bir näçe dinleýijilerin haýyş etdi. Merdan Kakelli çağıraý, agam çağıraý diýip men de çakyryp görledim, çakyrygmy da ýok diýip durmadyňyz. Bu näme netibeden Ussat sadandan uly näme parahatsan we Dağatar Halipa we Tuwalemine Dawutsan we bir meşhur sadanlamy Türkmenistanyň atgadynyň artisti Atazan Eýüp hem jigiti hem şagirdi. Näme bu Tuwalemy gruppaňa gowy. Şu toparyň adyna özüm 2011-nji ýylda Nurjan dünýäden aýdanyna çykyp eden başlamda Halipaňa toparyň ady Faýa bolsa men kim ýalkym faslyny diýip tapdym da. Seýlemi? Ýermedäme ýalkym taşypdyr. Sadanlar ýetleri halipalara da köp sagwartyny aýdýar. Ýigitleň ömürleri dok bolsun, janlar sagwartyn. Indi Merdan, mümkin bolsa sen öňmen gepleşde göremek. Şu wara ýalňysmadan birinji, ikinji gepleşim diýsem, ikinji gepleşimde şu. Seýlemi. Funwat karyeramda. Onda mara bir özüň barada tanıştyra, näçinji doguldun, nirde doguldun, şolarda aýtdy. 1989-njy ýylda Babadyhan Itranyň häzirki agalytyna owatna dünýäge geldim. Ondan 91-nji ýylda şu Gäme owatna Muratber Sopiýew Daýhan bileşeni Kakan Pahyry Muratberda işe çagyrýar. Şeýdini 91-nji ýyldan bäri Gäme owada ölmesdim. Gäme owada çöre uýdym. Mektebini okudum bunu diýerler. Sadyny, no şeýdip Taparmat Türkmen maşyny Türkmenistan ilkinji prezidenti. Oňa bir näçe çykyş etmek, Faýrak Jüýjeler festiwaly geçirilýärdi. Faýrak kuşlar men Faýrak Jüýjeler düşýär. Faýrak Jüýjeler bolupdy diýär. Şoň ýeňisi bolup Türkmenistan boýunça goşgaýdyk bara. 90-njy ýyl. Berekelli. Maşgalaň arada da aýtdyk. Maşgalaň arada aýtdym 10-11-nji klas oglanma. Tuwalemy. Ulfa atamjanyň ataqlan Kakelli kiçide mana Kerwanjan. Tuwalemy. Ama adyn mara ene taqdar Kerwan boldy. Terkeş gitsinler o Kerwan. Gatga gowy. Biram geldim ma. Geldiň birdämi? Bir bu dünýäde senden özge bagyt ýok maralny. Sanlar tawaldy. Ömürler uzak bolsun. Ähli maşgalaňa da bizim adymyzdan Gonç Allah nazar toparyň adyndan sagdyk dilýär, agdyberlik dilýär. Merdan gepleşiň bilen başyny şeýlere girseli gepleşige men näme diýesim gelýär? Maňa dedim çağalykdan başdan ýyllaňa gatgyryk kılýar. Siz özüňiz näçinji ýylda türkmen toýxanalaryna eliňizde mikrofon alyp sen dinleýijileň öz toýuny aýtmagy anandylar. Öz sadandan bilen. Seret aýdaly sunwat staj mananda arasy 26 ýyl bardyr, şu aýdym aýdyp berenler. Düşündim. 26 ýyl bardyr. İlkinji başlan günden mara Babadyhan Kalyny ýadymda da Şokrat Amanyliç diýip Halipa
Usta Sadan'a şu. Usta Sadan namız o halifam bolşol. Birinci. O birinci gün. Neçinci yıllardı? Ay şu ara aydali 98, 97. Sağacık vaxtdan öyle. 2001 şo aylarda geçtim. 2004'de çenni rak boldum. 2004'de Göktepe'de Ağat'ın studiyalık kayıtı sponsor koy. Aha. Her toy soğuyadım onlar ver adlardan. Ha, keyin pulla vardı mı? Şu at Gurban Babayev. Aha. Atavay Halifan Sadan'ın. Ya o. Onlar bilen işleşmek mesir etti. Ondan ne ondan sonra kulluk gelen maşad 2008'de kulluk ettim. 2010'da gelemde Nurcan dünyadan kayıptı da 2011'de arskal tapan toprağımını çoğunna manglayım diyedim. Şu tayda ağalamın biri halifamın zanacan dostu kömek etti der o. İlki o kömek etti. 2000 neçinci yıldaydı? 2011'in yanvarına men çıkardılar der. Mart ayı ikinci toyda yaptı da var o 2011 Mart'ında gar yaptı der o. Sonra Arslan Qurbanov ifade Azim Babaxan ifade yanında yadımda da şu günden mərəmni hədi mənim mara beni bir tüysep Nuriyun oğul deydiler ya şoňa meňde ya zat deydiler de halk o kabul etdi. Tawa. Men şu çıkıp edemde goşanlar o dola Allah'dan bir bağısı bilen mätäsizlik diýilýän şeyler mätäsizlik. Tawa. Anana ilmun medeni şonda da wara 360 tarafta ziyaratta dilekdilepinde Allah'dan edim. Şu hiç kaçan halka baka ketmer, hiç kaçan halka baka ketmer yönü benim ölüyensem şan şöhrattan ayrılmış köçede kankadık buralma deydiler. Şoň şüwem alhamdulillah şu ilmunuma 2011'de ne değerdir bunu senim den agramda gaty öňe de ýa-da de Allah'ın bir yerde şan şöhratı var da barını gördüm de onşu. Näme üçin arlyqda gezýär, näme üçin ikincilen hatary tangadyk kıllar? Yo, men alyn ala meydany emmetle alhamdulillah fiilagman güýçül gaty emme halipa ýerine ulu ýerine özünden kiçilerem kiçi ýerine goýmam goýar ýanyna goýşy. Ene sile şeýle tor. Gaty öňe bermän men özüm halama. Düşündüm. O sen öz pikiriňiz. Men siziň pikiriňizde näme dogry diýip bilmeýän, sizden näme jogap alsam. Ene bir arzuwum boldy. Alhamdulillah şu köp türkmen bazılar daşarut aydınlar näde dogrydan? Dogrydan. Öz aydınlarym daşarut bazılaryny aýtdyk gördüm. Şeýle mi? Kimlere? Osman Nowruzov we täzinkiler we näme aýdym aýtdy Osman? İntibarurunda bollum pervana. Täzinci ýyllar aýtdyk şonu, paragat. 13-14. 2013 ýyllar ha. Saat paragadyn kimi? Saat paragat kılıp göni. Parrem senin köyünüm. Öjüge menem ma senem var ha. Paragatsan. Sanyň tawazynda. Ben bunu da koydum. Indi sana şeýle sorag. Ya sonra görmän bir aýdyma başlaýarmy? Näýdirek görýär? Başyna goşan. Tomaşaçylar var ya, bir YouTube kanalyny bir ýygynanar ýaly, bir mümkin bolsa bir aýdym bilen başlaýar. Ilki bilen näli? Öz halifam Nur Muhammed Meresoň aýdymlaryny başlajak halifam aýdymlaryny ýa-da öz aýdymlaryny başlajak. Özüm Klöram aýdan ilki halifam. Nurzan aýdymlaryny başlaýar ha. Haýsy aýdym aýdyp berjek? İstendiň aýdym. İzlinik san aýdym. Tapa şu kariyeratyny haýsaydım tutýan plan aýdym aýdyp berýär dinleýijilerimiz diýdim. Plan aýdym diýdim. Şu dinleýijiler. Nurzan süýjäýdi ýa-da. İstendiň aýdym. Aýtanan mazak kadrda. Onu näme? Merdan ana sahna tenki, tadanlar ýetlerem garaşyp otyp. Usta halifamyz, merhum halifamyz, siziň bir gaýbany halifamyz Nur Muhammed Meresoň bir ajaýyp aýdym, ýerleri bitsen aýdym ýerine ýetirip ber, ona gepleşigimiz dowam ediberer. Başyna. Gel gülüm gel seni, bağıtım bolsun, söýgüýümi duýdurdum, bugün beri seni.
Gel gülüm gel sen baktım bolsun Söygüyümü duydur bugün beresene Aygıdan men amay söygüden men yalmay Mekremi duymadım nedigim Aygıdan men amay söygüden men yalmay Mekremi duymadım nedigim Bar bar minne söygü bar bar Minne duygu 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 gilay bilbil bar bar Minne duygu bar bar Minne duygu bar bar Minne duygu gilay bilbilim Söygüyünün yolun sırdaşım bolsun Akşetli nurum sarılıp sonsun Söygüyünün yolun sırdaşım bolsun Akşetli nurum sarılıp sonsun Aygıdan min vam söygüden min yan Mekremi duymadım nedigim Aygıdan min vam söygüden min yan Mekremi duymadım nedigim Bar bar minne duygu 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 gilay bilbil bar bar Minne duygu bar bar Minne duygu bar bar Minne duygu gilay bilbilim Bereketler yiğitler Bar bar minne duygu bar bar Minne duygu bar bar Minne duygu gilay bilbil bar bar Minne duygu bar bar Minne duygu bar bar Minne duygu gilay bilbilim Bereketler yiğitler bereketler Ay güley aydınları Men aşığın divana Feğidinde hayrana Koyma meni arman Söydim seni Züleyha Men aşığın divana Feğidinde hayrana Koyma meni arman Söydim seni Züleyha Sen yalvarsan olay Sen nefretin yılay Koyma meni alay Söydim seni Züleyha Sen yalvarsan olay Sen nefretin yılay Koyma meni alay Söydim seni Züleyha Ay Züleyha Züleyha Söydim seni Züleyha Ay Züleyha Züleyha Yazla yarın Züleyha Ay Züleyha Züleyha Söydim seni Züleyha Ay Züleyha Züleyha Yazla yarın Züleyha
dileyha Bağışı diyer bu baştı Evidim anımdaştı Karı gözlerim yaş Yandı yanı dileyha Ken yılgırdım alay Filmekrimdin alay Oyma meni alay Feydin kini dileyha Ken yılgırdım alay Filmekrimdin alay Oyma meni alay Feydin kini dileyha Ay dileyha dileyha Feydin kini dileyha Ay dileyha dileyha Yatla yarın dileyha Ay dileyha dileyha Feydin kini dileyha Ay dileyha dileyha Yatla yarın dileyha Ay dileyha dileyha Feydin kini dileyha Ay dileyha dileyha Yatla yarın dileyha Ay dileyha dileyha Feydin kini dileyha Ay dileyha dileyha Yatla yarın dileyha Merdan yöne can ses ola ýaly ha. Ay. Tagna inte mena mara gorşan şu. Can tete mara kanal lat ýadyarlar da. Ha. Bilen yok kay gönay. Gönü. Ana in Kanal ýazmaň sebäbi bar bir az bir süden edildi arasda bolmak maksat bilen edilýär otaýdy ilk göstärdi. Ben öz Deneme kanal etmejek bol her da etdim ay şunu. Olin desiwädi usta ýaşlykdan çykdygyny gördüm. Ha men ummanara gepleşim bir kaçta soýunça aýdýar merdan sebäbi. Gorşan şu bir aýdan şu bol edip bara. Men şol gepleşik bunu ken gatnaşganydan ýatyp toýa gidip börünne. Ha, irrak durdum bu näme? Ha, ýa gep şu bol edip iş önürdüň sag bolar. Can sag bol. Ha, can sag bol. Merdan ne şeýle sorap. Usta tarifamız Nur Muhammed Meredov'un yolundan aýdym sürerken. Ha. Awa men gün aýdyp bilýän meşhur aýdym seni Türkmenistan'a atlanan artistsi Rahman Hudaýberdiýew. Ha. Ondan Edil Nurtaganow, Balkan Bergençaýew, ine ödüňi meşhur aýdym seni Türkmenistan'a atlanan artisti Eldar Ahmedowň. Eldar Nurjanyň aýdymlaryny aýdýar ýöne ödümi ketip aýdýar da. Nurjandan bir füýjülüğü goşýar, öz füýjülüğüne goşup, Eldar bolup ýerine ýetirýär da. Ine de şeýle sorap. Sizin şu halifaň ýolundan aýdýan öz ilnesine kardeşlerinden haýsyny dinläp bilýär. Haýsyny özüňe ýakyn saýar. Nurjanyň aýdymyň şuna şeýitdiýbe. Gowy ýerine ýetirdiýdi. Ne? Bizde mysal üçin bardan öz kardeşlerimizden, reştorlardan zaten birip emdan bir de hormat goýat hemmesine de bir kardeşler bilen gatnaşylýar, ýene dile pikirdeş bolunýar. Her kim öz işem bolsa pikirdeş bolunýar da. Ýa-da işim üstüne oturup geçýär, durup geçýär, şonu şeýle ýap bolsun. Umumy şu funotda kimi dinlendi, lezzet alyp bilýän. Yok, o soraw beremok men. Nur Muhammed Meredow'un ýolundan aýdýan aýdymçylardan haýsyny dinläp lezzet alyp bilýän özüň. Öz pikiriň aýdýar. Gön öz pikirim aýdam ýene şu Rahman Uljan. Rahman Hudaýberdi. Rahman Uljan ýene şu. Eýle kileňem hemmesem janlar sawurdan alyp barýan ýollary mekdep dogry. Dogry ýöne hat ken iş etmeliler. Rahman kenem iş etdi de. İşleýärem de. Конечно, neme? Şu Rahman uly bilen ol çykyp edende menen 2 ýyl öň çykyp etdi de. Senin 2 ýyl öň çykdy. Конечно, 2008-de men gullukdym da. Ha. Olyn bilýänler Yakup Şamrazowyň ýanyna ýa o ýerýär ýa men çykyp barýan. Ondan kilip alýan seýrana ýa men ýerip barýan ýa o çykyp barýan ýa adat dönmegi ýerip barýan. Gatty işlenenler, gatty. Ana aranjrow komuskant öýdemi toýak edýäniň beýleki. Gatty kän iş edilýär. Şuma afterski aýdymlar diýilýär ha. Oşan.
afterski aydymdan alamda häzir arkayn kim bilen näle deňeşmeli bolsa ýene de 70-100 ýyldan dinlenje aydymdan barmy? Bilýän men onu. Elbetde şu wagt menkin dinlenmesin ýöne ýene 20 ýyldan soň çykjaklar. Dinlerler de. Aydarlar şolay, şo ýol aydarlar. Düşündüm. Inni o sorama men jogap aldım. Rahman Dayberdi hakykati meni bilalaşsan eýlek olanlardan gowletmän erkin wetpikirne merdan öz jogaby. Rahmanjan känem isleýän Nurjan hem özünden pata da alan bile eýnes bolup bir näse taknalarda da bolanna Rahman. Inni oňdaşyndan esaslar dinleýän aýdymçylar. Oňdaşyndan mara Nurjana dinleýän o barda söz ýok. Nurat ýen bar ol bir. Oňdaşyndan mara goňşan. Söz ýok. Nurat şeýle bir hormat goýan gam bilýän, şol hormatny çokynýan gam bilýän. Emme muskantda men bilýänler, öýdäkilerem, şu men tanaýanlar, gowulýanlar özümden 1 ýaş ulada gaty hormatym üçin. Ýöne kiçileňem käwat äskermejek bolýanlaram çykýar-da, olar da özlerini ýöne bildirýän, bilmeli. Özünden ulamy näl hyzmatlar halipa da uje çeker ýok. Nurdan başga kimi dinläňde lezzet aly bilýän diýen. Şo tora onu. Ama Kadirli Döwran Saparov. Lezzet alýan. Göni ana şu. Dewa ikisinde din halipa nemecikler bada. Şular amana marallik nädir? Şu geldi planlar edilýän ol jeýdik gelýär aňyrdan bolýan gön koduň tapganda. Döwran janyň mara şu Funoda sesi var şu ağzına çaydan görmürsin hiç kaçan. Hücayda da. Şeyle bir mülakatlıca sesi var. Bir ikilencilem edev taýdan amalanda. Ondan şu şorta tildor var bilýän şorta. Ondan mana Nurjanyň ödem ýeketäk şu alzranyny men Nuryň halipan hemme zadynda çaldy daýandy. Onun her birinin sırlarını alımda bilýänne Gönçe Döwran Artdan nerede çaldy? Artdan hem çaldy. Orabil çaldy. Maqtada ýükfem çaldy. Ýagmyr kirli laqam bilen tanalýatda gitarist. Ýagmyr janam çaldy. Ahmed ýükfem çaldy. Hemme döwetde galyp, hemme çaldy bolýan. Diýjek bolýan manda alzranyny Döwran Saparowyň ýanyna barýan eken halipa. Nurjana. O finansiýadan alzratady gön şoňany barýan. Ýeke tek düşünje ýani. Ýene Döwran Saparowa şeýle hormat goýarken käbir wideleri internetde gabat gelýänler bar. Olar bar bir-birine sebäp bar, olar bäsleş bolup gidenler de bir-birine. Baslaşdaly bäsleş. Döwür bilen döwürdeş täýärler ikisine. Sebäp bar bir Zahir Kapatsan kapilýär, hökman suratda. Men bu gurrun 96-97-nji ýyllar alwatyarlary, 98-nji ýyllary Döwran Saparowyň, Nur Muhammed Meredowyň, Anus Murat Durdyýewiň albomy çyksa, şeýlet alyp dinleýärdi. Men öz adymdan aýdýanlar. Ýa-ni ustatlar da. Inni ýene şeýle sorak. İlkinji gezek öz dörüşülüňde degisli astorski aýdymlary näçe ýyl döretdiler? İlkinji aýdym. İlkinji aýdym men Merdan Kakely. O döwür bara ne elekde aýdym kasety zapysy watdara goşa. Hawa bilýän. Onuň altına 20 ya Ay Cemal 2 Ay Cemal 5 altına 29 bor diýetdi. Ya goýok tepeler çykarýar ağaltyn 1 ağaltyn 2 kasety uzbor. Onuň şol aňyrdan Şöhrat Halipadan men Göktepeler alyp gaýtdy da 2004-nji ýyl. 4. Şonu ogulnar diýip bir aýdym mady. Afterski. Biram gowuşdum diýip bir aýdym mady. Ilkinji näçe ýyllar? 2004. 4-de. O wagt bara aýdymyň kaseta goýdurmakly hiç. Ýöne şu klatdaşlardan şu kasetten ýüzüne suratyň dursa düjeten parlak geldi. Anan klatyň arasynda. Näçe? Indi şol öz dörejüliňe degisli aýdym, 2 san aýdym häzir ýerine ýetirmeler, haýta aýdym ýerine ýetirmeler. Elbetde bara 2 san aýdym öz dörejüligimden bolany Kerim ağa sözlerini eýdin ýedip özüme diýip boşguty bara. Bilýän. Ol meniň näçe wagt aýtdylar ol meni özüm tejeni bolan tejeniň
sözler var eken tejene ýazylan bol söz. Eterim ödüm çaytdy. Özüm çaytdım. Onaydan bak gowaydym can Allah canma. Bolýa. Şeýle erden ören, erden türkmen aydym many özüm gowulýan onu. O kadar neydim, meşgul aydım için saat Kur'an'da drama ettik Ha, derdim ha, onu. ha. Elbette sizin arasında boyunca aydıptır onu. Ýok, 2 ýyllap teň özüň saýady, 2 ýyl ýylyma çykdyň-da. Kinginem öz yerinizde gowy ýerine ýetirdiňiz men ilk ýöne siz. Aydym aydylsa gowy. Ýokman. Ýöne sonra şul aydylýar, onu wapşe gowy. Ne atdan nima özünden 10 ýyl soň şokul paklenýeler bolýar. Ha. Şolar arada bir işleýän studiýalarymdan Merdanyň aydymlar zat diýip demetdiler, ruhsat bermedim şo. Söylemi? Ýasyňlar ýokardan ýa halifa diýip ýa cover diýip, ýa sen özüň diýdiň ha, bir türk aydym saňa işledim, goňşdan näle koy. Gönmerden cover diýip ýazgynyň diýip. Ýokman. Ýazmaly, boýnalmaly şonu, kimin kiligin, dogrymy? Ýokman. Olara Gurdagyndan guş doýar diýip türkmeniň bir nakly bar ha. Ha. Gurdan alip bilen oňa bir siňdi. Afterski diýen aydym bar ha. İki tarap bilen döretip bolýar goňşdan. Birinji bir gezekdiň näp maşynyň aýnasyna piskadyň alýan varianty bar. Aha. İkinji variant işläňde ine gün şo anora aydymlar 98-nji ýyl bolsa, men 30 ýaşynda bolýam şola. 28 ýaşynda bolýan. Ýene gidýär dal näşni. Adam bilen o ömürdeş bolýan zat men wagtyny tiňdirýän. Şoňa tiňdirem, gowarýan, şoňa çykdaýjydym, gowarýan naraýyn düşünýän. Nesip bolda bakym köp ýüzlüň ýürek küllür ýalan ýüzlerden ýadadym diýemeli ýa gowaýdym. Gato, soğulur. Nereden onu näme? Tahtnamada geçsem iyiliderli 2 aydymay, 3 aydymay öz dereceliğine değişli, öz fikirim bilen jemlenen aydymlary ýerine ýetirip berden hasam bir ýerlik bolar. Başlygyna bolar. 13 mi ya 14 yaşa çepek giyivine çıktım Kalamımı tuğla taşla çep kulaklı ipiyle çıktım Atan oğlanmadım Ağlamadım, joğlanmadım Ya da juda oğlanmadım Ne sebepten bile çıktım Ağa gitti yata geldi Gelir mekanine belli Yani senin baktın geldi Bir gözeli dola çektim Dünya, yalan dünya Neyine salam dünya Dünya, yalan dünya Neyine salam dünya Kabul etti ağrat için Buğdayları gomrat için Burusat için Fırat gözlerine çıktım Ağram için o da direk Belki otli buğdayarı Dağlarını darap darap Saklanırdım sana çıktım Yeryüzünü buğday yedi Kendisizin boğduk yedi Boğduğunu bayda yedi Geniş bilen yola çıktım Meledin fin Birin hatam haladın fin Var mı kulum haladın fin Yaptın dirre ununa çıktım Dünya
gıylanışlı Haytın vörsün o da yakşı Batta fince olan jöktün Başka teyvi yıktana Böküp turdun bolun salda Haytıp gelle dostlan kolla Bir dili doğdu çettin İster mama dedi bağışı Adı kendi adım yağışı Bir vaktim bulman fakir Çıktım lağla bile çıktım Şakirlik bir canlı kirven Yolda dinlen eyde gizlen Dinlenmesin yedeğinden Şakir bulunağına da çıktın Ey dünya yalan dünya Nevine salan dünya Ey dünya yalan dünya Nevine salan dünya Nevine salan dünya Nevine salan dünya Yemay bilen veredi Yüreğimde yeredi Yemay bilen veredi Yüreğimde yeredi Aşkadını deredi Aşkadını deredi Yüreğimde tebeği Yüreğimde tebeği Aşkadını deredi Aşkadını deredi Yüreğimde tebeği Parvızım yaktı beni Bakılaya kara gözlüm Yüreğime salan sözler Bakılaya kara gözlüm Yüreğime salan sözler Gecelerle yersin Gecelerle yersin Senin bile tezeğin Kara gözlüm yaktı beni Mecnun kimin yerin Mecnun kimin yerin Senin bile tezeğin Kara gözlüm yaktı beni Ormanın leleti ilkincisi Yaş yıllarımın bebeği kaygı Yaş yıllarımın bebeği kaygı Bak kış gününe güllü yerli Gelsene yanıma ay gözüm Gelsene yanıma ay gözüm Ay gözüm, ay gözüm, ay gözüm Gelay beni, gelay beni ya Ay gözüm, ay gözüm, ay gözüm Gelay beni, gelay beni ya
Sağ ol Merdan. Sağ ol. Aytıp beren aydımlaň üçin sanyň sağ bolsun. Ömrüň uzak bolsun. Sebäbi aslında halifalar aydımlaryny aýtmaly ýöne bir sunat arenasyna girmek üçin, kapysyny açmak üçin nämeden gönü bir aydyma başlanmak, ýani after aydym sende kan halk kabul etip baran nokta. Yok, kaniyes. Ondan sonra halifalar gördüm aýdyp zat edip ondan şey öz bir karýeraň tapmaly. O aydymlar otdur zanyň tawada. Inde şeýle sorap. Sonra o ýöne men ýaman gowy jogap alasym diýdi. Aha, ber. Men şutaýdan turup gidýän. Aha. Elbette peltepe sonra var. Halifa Semen Nur Muhammed Meret geçip oturdu. Aha. Näme gurrun ederdi? Ana naýdara beni şu akromdan özüm sunotda da çıkıp edemde var ha. Galjaklym näet bilen tanaljam galmak däl tanaljam näet düýüşme ýerden Nurjan. Düýüşimde Nurjan mara uşak gelýär ýanyma men goýunmak görnü. Gel halifa gel diýip egne tapan tupanladım geydirip dolýan bol. O da soýunyp ýörejiň men sen bir reklam edeýin nädip o bir gumyň içine toýak gidýär bolyn. Men şu bagşy döwragy söýän ýani gynça halifa bilen duşamda gatty hormat güýçlür. Döwra bilen gynça jan aýdyp otyra toýda. Gynça jan men şägirdimdir barar bol bir reklam edeýdi şunu ýa fakirler. Wah. Ana edil bir hepde soňňan çogony da gynça bilen birinji gedek duşýan toýda. Arslan Gurbanow adym ýagmyr 5 minut aparaty durar gynça. Bir ýarym saatda prstebe çykman ağlap durup durdy. Edilö nemeňdeşleri bil zat diýip. Ondan gynça janyň üstünem ýene bir oglanlar zady duşup esretdil kafede ýalykda. Ondan Nur halifa edil taňa derek oturdular ýanyna. Gurulmörnüm aýdym aýtmaga beýlede dursunlar aýşy. Derdine näl derman bolup bilsem, şu näme derdine derman bolup bilsem, anan şo bolup bilsem. Näme gurulata dinlerdim diýen. Näme şu aýdym aýtmaga beýlede dursun ýanyna. Oň ýanyna bara şägirt bolup aýdym aýtmak mümkin näl. Bu näme diýen men. Ýöne şu derdine näl derman bolup bilsem, boljagym bilýän bolar. Kime derdin aýtjak içiň ýarlar, innem durun iki dünýäm darlar, han nämetdiň öz-özüň düşünip men bir aýdymma da şoň kyalap derdim halifa. Menem şu ömürne halifa kan ilegine baka ketmäňden näha. Menem şu halifam dünýeden gaýtdy bolýan şoň iki sana çyn dost bar da şu adamma insan kıdemini ýanyna dik durup ýani şu dünýeden aýdanna magtumuly öwlänine jaýlanany. Onamçylygyna jaýlanany näçe million adam öňünde durup kimiň algyzy bergisi bolsa, kim toýu tutan bolsa men boyun alýandyr. Men bardym men. Şeýlemi? Ba. Şeýle bir ýagdaýlar boldy da halifa janyň iki tane toy depderdi bir ýerde. Maňa da ýüzüňe tiýilşen onu. Anana hakyky toýa tutmak, loran barp toýa tutdum diýen ýerlerini men gözüm bilen görüp şaýak boldum. Anan şoňa gözüm, anan halifa jan mara sen tanýan bolsa bir spisena aýda 5 toy goňjalanlar diýip berýän eken. Qara depderine kimden pul alan bolsa şoň ýerýän eken. Soňa wakaçda man şey iki depder bilen ýala o görgüç iki depder tutup durdy. Onu ne merdan bir halifany ýaşlykda tadyp Nurjany. Mena Nurjan ýa. Ya var, öňüm geçen kepesklerde aýdandyr. Maňa birinji tamada bolmagy sebäp bolan. Onu öňüm aýdypdyň ama maňa da Muhammed Meret altyn asyrda ikinji Adlene diýip bir owaty bardyr. Ýatnerä toýsum begen spop tezerne tanalýan agamy bardyr. Mene görmedim ýene. Men gördüm, agam bilen gördüm. Owa da bar ýa-da toýlara zatlar ýene diýdi. Orin şu ikiden pahayr boldy da Nursunna ýatdy, Nurjanam, Egeşan sebäp boldy. Birini görmerlikde bir aýdym şeň görmerlikde wonşdydy. Şu Nuray diýdi. Kimse altyn asyrda diýer fakat Nurdan ýanyna barp bir sörew ýerlik bar, onu tezende barp oturup. Barp ýanyna bardym, oturduk çaý içerek ýetip genetdik.
Ondan sonra akşamlara şey diyeyim, akşam Nurzani bilen bilet Kerim ağam bir goşukna okaptın men eşitdim onu olin. Ejigim oğudun sesim var Ha, eken o, geljigim öýüň diýip içinde. ýa. Seyit bana sebep bana Nurzan, Nur sünneyattın. Şanşıp. O Begensler kopuk sana da katı minnettarım ile ilmdaki jigilenle doğanlarına Nur sünneyattın kisani o ustadlar değil ol hormatlı olanlar. Şolun hormatına Nurzan'ın aydınlarına Halipalar aýdyldy. Halipalar aýtdyk bu. Kolya, halipalar aýt. Ondan ýedinden dogam eder Nurzan'ın aydınlarına. Ehlanlar, hormatly ihwanlar gepleşmegime ihwany estradanyň görnükli ýyldy meşhur aýdym şeýmer Merdan Kakelliň zany sesli aýdymlary bilen dogam eder. Diňläň diýelim, esasda tesbir ýadym, pikirine ýadym. O her kim öz pikir we biriniň pikirine näde dogry diýip bolmaýar. Her kim öz görüşi ýaly jogap bere, eşdişi ýaly tesbir ýadýar. Gençleydim merhum halifalarımıza başlaydı. Genç halifalar sizi atlasam, sizi gözlerimin yaşını ileyin. Kesmedi yolunu siz ıskatları, ötün bağışlarım coşunu ileyin. Kesmedi yolunu siz ıskatları, ötün bağışlarım coşunu ileyin. Özgürlüğü teki hesabı başı Anla verdi yatta kalıbın aşı Aydın aydınlarımız Yaşıdın yaşı Misli damarımın kanın eyleyin Aydın aydınlarımız Yaşıdın yaşı Misli damarımın kanın eyleyin. Nurhan Mehmet'in yalnız bağları yatlıdır ayazı bakları yanları Lale kakan kıyıklar koşu bağları misli karkaran sadın eyleyin Şarik kim ayıran taban ikisi Geçe aydım sağlam bilin yiyesi Hasta milkim bordu aydınma dedi Nur yağdı topuk eyleyin Gençe girdi Hepsinin yolu var Kendeşe girdi Tek Türkmen dili Bağışlanıyordu Beni bilsin bozkansın Bağın eyleyin
sensin nurza. Çok sağ ol Merda, Sağ ayıp ol. veren aydımlarına. Şimdi ben arada YouTube'da kapat geldim. Patmam deyip bir aydıma. Patmam kara taşından mı söyle? Patmam gara taşyňa timar bereň wagt. After'saydı mı? Afterski. Sözü kimin ki? Sözü var anne. Sözü Paul men kidýän bol ya, men ýazman. Sözü mi alýamyz? Ay, näme? Baş. Oyunu derýärlämiň bilen. Saz kimin ki? Saz parat kulýfun ki. Parat saz kimi? Ay, sene merbede. Öde mana guwançdan şolaydym hälem aýtdym ha. Most menkiniň näme ýeni 20 bilen şolaydymlar. Ýaşamal, moda bolmaly aýtdymlar şolay. Şol gepleşip aýtyp berjekmiň? Yok, mana aýdar sonu. Ona gepleşimi dogam eder, dogamyny aýtyp berer. Hawa. Nimerden seşeýle sorag. Gepleşiň ady geçmeli ýolda. Geçmeliyor. Geçmeli, süngatda. Sunwatda. İşetmeli. Onama İşetmeli. geçileniyor gepleşiň mamma. Şo geçileniyor, o da men ýetiwe bar ýa mukam Hawa, edýärler. ne dip badu geçileniyor. Ona bir ýyldan kilen ýatyp Hawa, staj var ýa andan şo. Hawa, ondan bar ýa. Andan var ýa. Sebäbi şo ýoly geçmek üçin senin öňde näme maksat bar? Geçmeli ýollar, geçileniyor. Maksat var, näme maksat? Diňe işlemeli. Bir ýerde durmak. Aýdym döretmeli. Aýdym döretmeli. Ödem her bir döredýän aýdymyň ýanky ol daşary ýurt aýdymlaram aýtsaň bolar ýanky toýçy ýene şo eýle. Ýöne men maksadym toýçy aýdymda bana goşan Nurjanyň islerini aýdymdy. Hiç kaçan men ol ýanky way aman ýa emmi şo diskoteş aýdymlar bolanda özüm näme ýazýana toýda şonu aýdýan we Nur Galipaň dörejilik maňa şundan after aýdymlaram bolan ýazýana özüm ýanky ýalakny han nämetdiň özüň üçin erden nören ersin turkmün jan Allah jan hiç kime dar etmäwür. Inni bakym köp ýüzlün ýürek küllür ýalan ýüzler dünýädädim diýip bir aýdym. Sady hen geldimi? Sady keni inni ne diýip bolan ýa para gatsana Allah Ramazan aýy ondan soň inşallah ýanky geçilen ýola geçmek üçin şeýle bir maksatlanmaýmynda. Oşan şeýle 2026-da netip bolsa gatowy ütköş planım bar. O jan ses ýazgylanma inşallah. Umman dinleyijiler sana täze garaşmaly. Wow, man bir ýerde durmak, ýa-da aýtmak diýip bir halipalam aýtdy. Şoň üçin diňe dur işlemeli. Öňe Mende näil energiýa bar. Seň energiýaň da bar, şuma men 21 ýaşly wagtym ýatladýanda goşy. Sen malades. Men sana bara şeylere murat berezim melya bolýany. Dost ýüznaýdar diýerler döwrümizin berdi keri baý altygarlyk diýip men ýalňyşmaýan sana. Sen şey diýip pikir etdiň şonu näçe? Men mara goňşan näli baýdan adam näme diýär sygyraly daşyna adam alat içinde diýär-de adam men alakany başga adam tanıyanlara deret. Alpurata şu var şunu. Yani Ya nereden düşündüm? Men durmuşda biri bolmaga istemok hiç yok. Yani boloyny ýemot bolmaýar boşan. Men näme istem durmuşda men bar maksadım aslında men gepleşdirme açmak gerekmi? Men öýsýüm kolam mysal üçin öýsýüm kolam telefilmlem, gysgorun filmlem bolýar ha. Yani men näme desem bele merdan. Şu durmuşda nähile olmaz bir ýaş dekinleri yüze çıkmanıyorum. Yaşlanmaz var. Boşan, Öyle oturan yaşlanmaz var. Biz aslında bizine men ödeyişim. Biz vaspçılar. Yaşdaki aydımçılar ya gowur sunmat arenasına giren aydımçıların bir täzeliklerini halka hödürlemek ya işeden. Sen maňa etdiň ha goňşa. Andan şuňa gögnüm katdagyna wagt gaýtdy da. Gaty begendim. Bah dedim. Gaty begendim agam şuňa. Gownun kaptağına. Ona ne gownun kaptağına olsa Fatma'm aýtyp berjekmi? Fatma'm gara saçyňa. Ýörenme. Takdy denki.
gelir açılan tede gülüm bolayım. Bu dünyada ömür boyu kayım bolayım. Tedbir yarın patmak cebimde durarım. Bolayım kayıl bana, yolfam kapırak koyma beni. Mumu deymeler yalan değil. Aylanıp gideyin huzuruma. Atmam ara taşıma, timur vereyim. Mumu deymeler yalan değil. Aylanıp gideyin huzuruma. Bolayım kayıl bana, yolfam kapırak koyma beni. Mumu deymeler yalan değil. Aylanıp gideyin huzuruma. Atmam ara taşıma, timur vereyim. Mumu deymeler yalan değil. Aylanıp gideyin huzuruma. Aylanıp gideyin huzuruma. Orta yaşta yalnız başım bir görxana dıktılar. Getirdiler yat yerlere, gül ömrümü yaptılar. Ne güzel silmağım vardı, avrayımı döktüler. Dost diyenim düşman bol, ters bolansa utbalım. Ne güzel silmağım var, avrayımı döktüler. Dost diyenim düşman bol, ters bolansa utbalım. Yalan yalan yalan, bu dünyanın fücüsünü gören günlerim yalan. Yalan yalan yalan, sevgim bilen kol tutuşup geçen günlerim yalan. Mağlayıma yazılan entek kapıp giden yok. Bugünleri düşünürken ağlan barda gülen yok. Ayrılığın acısını menden başka gören yok. Kimsinmegen deyip duran bunda bana doğan yok. Ayrılığın acısını menden başka duyan yok. Kimsinmegen deyip duran bunda bana doğan yok. Yalan yalan yalan, bu dünyanın fücüsünü gören günlerim yalan. Yalan yalan yalan.
ters bolan tawakkalım. Yürekten çıkan tellerimi ilgünüme paydayan. Kardeşler düşmanı dövdü, ters bolan tawakkalım. Yalan yalan, yalan. Bu dünyanın fücüsünü gören günlerim yalan. Yalan, yalan. Bu dünyanın fücüsünü gören günlerim yalan. Tavlayt veren aydan şu. Durmuşda sizin kakanın okuluğu sunutunun belli bir bölüğünü kertip durma. Hawa. Nur Halipa'm qakat 48 ýaşda aýrypdyr da. Gön menkem şu 48 ýaşda. Kakanı. Hawa şoň iýun aýynyň 10 men bol ölýän jamaýatyna çykmaýar. Tejenni toýdadyn da biriň ýaryna qakan pakyr Arslan Gurbanow, men Orazgel Baýçyw, 5 Penaýew bara başy. Şolarda Türk bolyn. Oglum diýe gelaýdara göresim gelýär diýe traktorista qakanna. Qaqa ertir Babadyhanyň kalenyny aýdýan soňky täze ýolda, ondan soňky saragda, ondan soňky ýene 40 ýyllykda tejenni diýip 10 gün aýtdyma. Ben oglum gelde täzeden gideýdi diýär. Yarım saat soň ýanym jigim jaňa diýär qaqam taplanak. Akatda şol traktorly nemäge çaýpdyr daro kanala bana. Şoň şuýam 40 qaqam jan aýdym ken toýlarda aýtmaýar. Qaqam bilen mara sunodum 70% gitdiler şoň şeyler. Ana jigimin çağalarda adam öýde men ata diýerlerde bir hili bolup gidýän. Nursunäsine nerden kakanlar Allah'lar. Nemede şahirde şeyler bir cümle var da. Ece hakda kän ýazylýar goşgular kaka hakda köp ýazmaň hajaty ýok. Dine kaka üçin oğul bol kaka şundan başga kän zat isleýän ok diýär. Hawa kakan ýerinde näme bir ojagyny döwletini bir agdy berilipde dogandan inden bilen bir agdy berilipde dogam et ýylgynyň gaş gezmek ana şu kakan bar arzuda Merdan Mursun'a yaptım. Merdan bugün bir gepleşimde geçilen ýol gepleşimde az duýgularga da täsir edýän sorawlar berdim ötün soraýan oňşy näme ýöne bu näme sen geçmeli ýoluň da gelecekde men istem siz bilen baglanşyp sorawlar berdim elbetde näme başga ýerle baglanşyp sorawlar da şu gepleşikde soraw bermedämi gozalanadar ýen sorawlar barmy jogap beresiň gelýänler. Men şunu diýesim gelýär, oňşan şu özüňden soňky ýaşlara näme maslahat beresiň gelýär diýip. Şoför jogap beresiň gelýär. Näme maslahat beresiň gelýär? Men aýdyn Halipa janyň aýdymlaryny aýdýan oglanlara bir zat diýesim gelýär. Halipamyň 2000-nji ýyldan aňyrypdaky toýlaryny dinlemek maslahat berýän we şul aýdymlary işlemek üçin şol saýa topar bara. Saýa topar ne eneň, ne ataň, ne çağaň, ne aýalyň mährini gördüler. Giýje günlük toýda bolup halka nejma men nuryň aýdymlaryny çağa ekleýär. Dogry. Hawa. Şo zady bize edip gitmek üçin ömründen ömrü berdiler-de. Şöre bir şirk gitdiler da. Hawa. Şoň aýdymlaryny aýdanlaryna ýekece zady oglanlar ýoýmalar, sady sözi da otur harpynam ýoýmalar. Dol we dogry Pelwan Halipa diýer, Nurjan bir mektep diýer. Şu Hacı Halipadan başlaýat şeýle alanda şu wagtda ýyllardan lip boýun alanda da şu Nuryň aýdym bilen maşlandyr. Şoň şu Pelwan Halipa mektep diýer. Şoň hyýalap diňe özüňizden ula hormat goýmaly. Awa nawatynda mele topragyň gitýän kerime şoň hyýalap kimen bolan da wagtyny arena fakna berilýär. Özünden ullary fiýlamaly, hormat goýmaly we kiçilere de edep görkezmeli, hormat goýarýarlar. Ilhan sonra şundan soň sonra berjek kämentide arzu etjek. Täbi soraň içine sora geldi. Şu wagtda sen merdan kakelli bolmaňa sana bir topar agalan, dostun, kardeşden gollaw wadyr.
Şolun içinden bir tawarsyny aýdasyn gelen adamlar bar bolsa, olaram hoşal bolardy. Merdan kakelli bolmaňa. O Bahtiyar ağam ilki bilen gönüň sana köp sağ bolsun aýdýan. Wapajan ağam janyň sağ bolsun. Galy berse Mehriban käbem öýdäki gelinjigim Maraljan dimdik durýar. Sağ bolsun. Bagşat eretmeň öňüň bilýän agşam gatty qatqyna. Bagşylyk bir jangly kerwan ilýär. Jangly kerwan. O. Teňem janyň sağ bolsun ağam. İki dünýäň awat bolsun. Allah razy bolsun. Alp barýan işleňde öňe moş nesip boldy şu altgarly berdiker bafyal taryhy hiç oturanysyň. Awal. İnşallah. Awal amin. Taryhy hiç oturan. Awal janyň. Awal. Tawal ne ýanky adyny algan agalarymyz doganjyklarymyzda Bahtiyar agamyzda Wepa agamyzda şeýle Mehriban käbäňde öz gelinigde ýarymyzda jan taýlyp dilýär goýulan janlar tawartyn näme bir belli bir adamyň belli bir derejä ýetmegine gollaglar bar adamlar ilmide ama ýatdyr turmalar. Şoň üçin näme köp tawartyn aýdýar merdan saňa da geçmeliyor gepleşiň bilen 12-nji sanyny Indar kafeýine ýazg etdik ene nesip edenden. İnşallah köp tawartyn aýdýan. Tawartyn wat alemine ulustunluklar arzu edýän ilmidama halk seni gowurýar merdan. Bir näse toýlarda gabatlysa halk seni gowurýar. Halkyň söýgüsine münasip bolan bolan sen. Şu alan abraýyny peter düşürmändirä. Ýene de diň halkyň içinde toýlarda didarlaşyp duralýar. Sağ olun. Yani şoňka tawal goýança taňryl garna. Ne mehman vatandaşlar edildiler geçmeli yolun täze sanyny, Sultanım 12-nji sanyny meşgul aýdym şeýmez merdan kakelli filan hem aýdymly, sağly, söhbetleşikli, gowy derejeli ýazgymy bolum kany umyd edýär. Elbetde näme ýazgynyň nesip edenden Akbuda etrawynyň gämi owasyny edir girenje ýerinde ýerleşen täzir Sewda merkeziniň 2-nji gatyna ýerleşen Mindad restoranyna ýazg etmek nesibämizde duşdy. Mindad restoranym agdyr işgärlerini köp sağ bolsun aýdýan, goýulan janlar sağ bolsun elmidama näme restoran gelemede diňe toýlugyny didarlaşaryň. Ýene bir zat aýdasym gelýär. Mehribanlar merdan biz bagtly adamlar, bagtly dünýede ýaşaýar. Ýurdumyz barahat, iýlimiz rahat. Allaha şükür asmanymyz asuda. Elbette biz saat söhbetli dörejilik gepleşiklerini ýazgylaryny edip bilýän bolsak, onu biz bagtly adamlar. Sebäbi şu bagtlylygyň arkasynda hormatly arkadagy gahrman serdarymyz dur. Goý olan janlar sağ bolsun. Ýankym nişler elmidama rawaşlyklar wetlensin. Ýurdumyz ösdün, özgörsin. Allah jal 2026-njy ýyl arsgarly, bereketli, hasyrly, dörejilikli ýyllar bolsun. Sağlygyňyz sağ bolsun, öýüňiz awat bolsun. Elmidama YouTube kanalyna tesirleňiz ýazgyň, öz pikirleňiz ýazgyň. Indik sanlarda kim mehman çağırmaly, geçmeli ýolda haýsy mehman çağırmaly, geçmeli ýol gepleşdi öz pikiriňizi ýazgyň. Geçilen ýolda kimi çağırmaly, onu ýazmaňy hemmäňizden haýyş edýän. Patsaatda etseňiz o tölegli oturup iýçen ýary bar. Şoň üçin patsaatda etdirdiň. Hazam bir ýerlik bar. Elbetde öz toparyn goýanç Allahna zat toparynda köp sawaldan aýdýan. Maksat Abdiýewiň gol başçylygynda mehmanlar gepleşiň bilen soňuna gepleşiň bilen mehmanyň bir öz derejegini değişdi. Erden Türkmenliýän aýdym bilenem. Asly iman nursun Türkmen. Asly iman nursun Türkmen. Elbetde merdanyň aýdyşy ýaly öz näme aýdym adam bellek geçdi. Bir de hedile dinlärim. Bulaýdym goý Türkmen halkymyza ýan salýan aýdym bolsun. Türkmenimiň taryhy näçe min ýyllyklardan alyp gelýär. Goý şulaýdym hemme Mindal restoranyň agdyr işgärler üçinem ýanglansyn. Sanyňyz sağ bolsun. Öýüňiz awat bolsun. Büyük tarihimdir büyük yurt kuran Erdeneren erkin Türkmen Oğuz'a tanmasını bütün dünya tanıdı Erdeneren erkin Türkmen Oğuz'a tanmasını bütün dünya tanıdı
erdeneren ertin Türkmen. Oğlu kananan parkından toğrul çağıran batırlardan erdeneren ertin Türkmen. Korkuda töbürüğünden param meydanalardan erdeneren ertin Türkmen. Vatan için şirin canından geçin, arnamık diye meydan geçin. Başı gitti çökmedik hiç kaçan erdeneren ertin Türkmen. Başı gitti çökmedik hiç kaçan erdeneren ertin Türkmen. Oğlu kananan parkından toğrul çağıran batırlardan erdeneren ertin Türkmen. Korkuda töbürüğünden param meydanalardan erdeneren ertin Türkmen. Ağlı bir yurdu para kadatmanıdır erdeneren ertin Türkmen. Vardır şiir yürekli divar kadavulu erdeneren ertin Türkmen. Vardır şiir yürekli div kahramanım erdeneren ertin Türkmen. Bahtiyarı hoş niyet şılanı birdin. Türkmen ağdı bir brojokta cemedin. Kahraman ertin Türkmen. Türkmen ağdı bir brojokta cemedin. Arka dağlı şiirtin Türkmen. Oğlu kananan parkın toğrul çağıran batırlardan erdeneren ertin Türkmen. Korkuda töbürüğünden param meydanalardan erdeneren ertin Türkmen. Erdeneren ertin Türkmen. Erdeneren ertin